الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصدق ينجي والكذب يهلك وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه کی باشد در او قیل و قال محمد Hemmeleriňizden muaddibana haýyş edýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 216-lenji bagşy, 216-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýi Tebukyň ihtitamy wakyalary barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Gazweýi Tebukdan sahabeýi kiramlar bilen salimin u ganymin bolup, salamatlyk bilen maly ganymatlary hasyl edip, syhat-u afyýet bilen, piruzlyk, kamýaplyk bilen Medine-i Münewwerege wapas geldiler. Medine-i Münewwereden daşary Seniýetul Wedaga çykyp, Galan ma'zurinler, ma'lulinler, ma'ýubinler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri Medinäniň hyzmaty we zerureti üçin goýup giden neferler istikbalyna çykdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bular bilen mulakat edenden soň Mesjid-i Nebewige gelip Namazy şükrana okydylar. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medinedäki galan gaçan neferleri ki duşmana gelipdi bularga duşdy. Munafyklar ki bagaýry uzur galypdylar. Hiç uzurlary ýokdy. Mal-u döwleti, sermaýasy. Zadu rahilasy, sawarysy hemme zatlar barabardy. Amma fakat merezi kalbi, ýüreginde batyny merezi, nifak merezi bardy, şol jihetden galypdy. Olaryň her kaýsylary gelip kasam içdiler, ýalan geplediler, ýalan uzurlary piş etdiler dänigim Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden olaryň özi ijaza aldylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Men zahyrlaryňyzy eşitdim, mazyratlaryňyzy eşitdim, amma sizleriň batynlaryňyzy, ýürekleriňizi Allah subhanahu we taalaga hawala etýän. Niýetiňiz, batynyňyz bilýär, Allah taala bilýär. Üç nefer halis musulmanlardan bagaýry uzur galypdylar. Ka'b ibn Malik razyýallahu taala anhu, Murara bin Rabi'a razyýallahu taala anhu, Hilal ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu bular muhlis musulmany waky we hakykydylar. Hiç ýüreklerinde zerre barabar nifak we şikak ýokdy. Amma bular sustlyk edip, biperwalyk edip galypdylar. Hazreti Ka'b ibn Malik radıyallahu ta'ala anhu'nyň özleri beýan edýärler. Siratyň kitaplarynda, Buhary şerifde, Muslim şerifde Bularyň wakyasy tefsilen beýan bolan, bularyň Gazwa-i Tebukdan galan wakyasy we soň bularyň tobalarynyň kabul bolan wakyasy. Ka'b ibn Malik radıyallahu ta'ala anhunyň özleri beýan edýärler mutawajjih boluň. Bular aýdýar ki, Şul gazwaýe Tabuka gitmeli bolan pyllasynda mende hiç bir uzur ýokdy diýýär. Sermaýam barabardy. Ondan owal hiç pyllasynda daýaw sawarylardan iki sawaryýa eýe bolup görmäpdim. Şol wagtda mende daýaw sawarylardan, daýaw düýelerden iki düýe hem bardy diýýär. We başga hemme esbaplarym, harju masraflarym barabardy diýýär. Hulasa, bu gün taýýarlyk alaryn, erte taýýarlyk alaryn, biri gün taýýarlyk alaryn diýip sustuk bilen amada bolup bilmän galdym diýýär. Sahabalar her gaýsy amadalyk alýardylar. Bir gün gördüm ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlardan takryban 30 müň nefer hemmesi amadalyk alyp, alan jem bolupdyrlar gitmeklige, amma meniň häli amadalygym ýokdy diýen. Soň meniň günüme geldi diýer. Gel, erte taýýarlyk alyp, erte hereket etsem, men bularyň yzyndan ýetip alaryn. Soň ertesi ýene bir işe masruf bolup galdym, bir gün gitsemem bahaýr ýeterin. Soňky gün gitsemem bahaýr ýeterin, şödüp, şödüp, suslyk edip, biperwalyk edip galyp gitdim diýip. Ana bularyň wakasyndan malum bolýar ki, haýyr işlere suslyk etseň, tembellik etseň, biperwalyk etseň, adam haýyr işden galjak eken. Haýyr işe ajala etmeklik behter. We şer işlere tahyr etmeklik behter. Ta ki şol şer iş goýulyp gider ýana. Haýyr işe ikdam etseň, sowap işe ikdam etseň, muňa tizlik etmeklik behter, ta ki ýene galyp gidamasyn. Ýene şol şans elden gidamasyn. Garan Kab ibn Malik radıyallahu anhu ki sawarymam teýýar diýär. Hemme asbab, harju, masrafy safarymam teýýar diýär. Lekin sırf ernewlik edip, suslyk edip, erte giderin, biri günü giderin diýip, galyp goýup dursa eken diýär. Bir wagt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir an ýetişenden soň, soň günüme geldi indi barsam, Pygamberlerimiz näme diýip aýdar? Hulasa şul ki, biz şuna gidip bilmän galdyk diýär. Mundan owwal hiç bir gazwada Pygamberlerimizden galy görem ýokdum diýär, siwaýy gazwaýy Bedirden başga. Gazwa-i Bedrde o her kim iftihary o ýerde hemmäniň üstüne farz-y aýn däldi gitmeklik diýýär. 313 nefer bilen takryban paýgamberlerimiz gitdiler. Ol muhaýýarçylykda, ihtiýarydy her kim gitse, her kim galsa. Amma ondan başga hiç bir gazwada men galy görem ýokdum paýgamber sallallahu aleyhi we sellem bilen diýýär. Amma şol paýgamberlerimiziň ahyry gazwalarynda, gazwa-i Tabukda men biperwalyk edip, sustlyk edip galan ekenim diýýär Hazreti Ka'b ibn Malik radıyallahu ta'ala anhu. Wagty ki paýgamber sallallahu aleyhi we sellem geldi diýýär. Soň men bir azrak ýalan mazuratlary göwnüme getirdim, mana şö diýip aýtsam näderkä, baryp paýgamberlerimize duşsam, bö diýip aýtsam näderkä? Hatda şol mazuratlar barada öz ähillerim bilen meşwere aldym diýip, famillarym bilen, ilagalarym bilen şö diýip aýtsam paýgamberlerimiz menden hoş bolar. Paýgamberlerimiz maňa geplemez, meni melamat etmez. Bir azrak uzru mazuratlary ýüregime getirip jemläp, men şulary aýdaýyn diýip diýip, hop mutawajjih boluň. Soň wagty ki Mescid-i Nebewiýe bardym. Görsem diýip munafyklar paýgamberlerimiziň ýanyna baryp kasam içip ýalan gepläp ýatyrlar diýip. Ýalan gepläp Pygamberlerimizi hoş edip, razy edip, çykyp gaýdyp otyrlar diýýär. Pygamberlerimiz olaryň mazeratlaryny eşidip, ýalan geplerini eşidip, kasamlaryny eşidip, gerçi Allah subhanahu wa taala habar berende, olaryň o seniň ýanyňa gelseler kasam içerler, ýalan geplärler, mazerat dilärler, sen olardan ýüz döndürip goýberwergin, Allah taala olaryň jezasyny berer diýipdi. Pygamberlerimiz ha bolupdyr. Sizleriň kalbyňyz Allah Taalaga howala diýip, bularyň uzru mazeratlaryny eşidip, bularga Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem melamat etmän, ýüzlerini öwrüp, ijaza berip goýberdi diýip. Wagty ki 80 näçe nefer diýär, şu baryp mazerat bilen münafyklar takryban 89 nefer. Bularyň hemmesi baryp çykdylar diýär. Soň şo pillasynda meniň ýüregime geldi diýýär Hazreti Ka'b ibn Malik razyýallahu ta'ala anhu aýtýar ki, eger sen hem baryp ýalan gepläp, Resulullany aldap, mazerat dileseň, öz mazeratlaryňy piş etseň, seniň hem bul melamatlygyňy, bul günaňy Resulullah geçer, amma Şu pille hoş edeniň bilen aýandada Allah subhanahu we taala bir aýat nazyl edip seniň ýalan gepçiligiňe, seniň ýalan aýdanyňy beýan edasa, soň Resulullah senden narazy bolsa, şu pilläki narazylygyndan betder bolar diýip göwnüme geldi diýýär. Gel baraýyn danigim, dogrymy aýdaýyn diýýär. Öňki belläp baran ýalanlarym, mazeratlarym hemmesi ýadymdan çykyp gitdi diýýär. Çünki iman kawydy. Çünki yhlasy kamyldy. Pygamberlerimiziň ýanyna barandan soň ýalan geplemeklige hiç bir takaty ýokdy bularyň. Şol jähetden bellän ýalanlarym, uzur mazeratlarym hemmesi ýadymdan çykyp gitdi diýýär. Soň bardym, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemle balyp baryp görüşdim diýýär. Pygamberlerimiz ýüzüme garap Gahar eden adam şekilli bolup güldüler diýip, gahar eden adam närakam gülýär? Zordanrak gülýär. Pygamberlerimiz ýüzüme garap zordanrak güldüler dänigim, ýüzlerini bu taraba sowdular diýýär. Soň men aýtdym diýýär, ýa Resulallah, menden ýüz sowmaň. Men kasam Allaha munafyk däl. Ýüregimde zerre barabar nifak we şikak ýok, size dogrymy aýtmana geldim diýip, şö diýdim diýýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, onda sen näme üçin galdyň jihatdan diýdi diýýär ki, jihat farzy aýn bolupdy. Men elan etdiripdim. Hemme hem diwarlaryň musulmanlar gitdi, sen näme üçin galdyň diýdi diýýär. Men aýtdym diýer ki, ýa Resulallah, sallallahu aleyhi ve sellem, hiç uzrumam ýok. Gerçi meniň özüm şu bilen size näme uzur aýtsam aýdybam biljek, owaldan hem köp bir nattak, edermen moýsefitdi. Gepi jaýyna taşlap aýdyp bilýärdi. Her kança uzru mazurlatlary hem bilýärdi. Özüni melamatlykdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem narazylygyndan beş edip biljekdi. Men size şu pille kanaat berip biljek. Men sizi şu bilen hoş edip biljek. Amma ertämden gorkýan diýip aýtdym diýip subhanallah diýip awazy bilen. Men size ýalan aýtjak däl. Ýalan mazyratlar piş etjek däl ýa Resulallah men dogrymy aýtjak. Mende hiç uzram ýokdy, susluk we biperwalyk üçin galdym diýdi diýip. Şo diýip aýtdym diýip paýgamberlerimize. Hiç uzrum ýokdy. Bu gün giderin, erte giderin, bir gün giderin diýip maksatsyz biperwalyk edip, tembellik edip, susluk edip galdym ýa Resulallah. Men öz melamatlygyma kaýyl, men ýalan geplemiyorum ýa Resulallah. Diýip şo diýdim diýip. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar diýe, onda sen bargynyň ta wagty ki Allah Taala seniň tobaňy kabul etmese, men saňa bir zat diýip bilmeýän diýdi diýe. Sen rastyňy aýtdyň, dogryňy aýtdyň. Allah subhanahu wa taala seniň tobaňy kabul edinçä, men saňa bir zat diýmeýärin, sen bargynyň diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şo diýdi diýe. Soň men çykyp gaýtdym pygamberlerimiziň ýanyndan diýýär. Daşary çykandan soň ilagalarym daşyma üýşdüler diýýär. Sen aha bizleri hyjalat etdiň. Sen bir edermen moýsefitdiň. Sen bir tört nefere kanaat berip ýören, gepe düşündirip ýören adamsyň. Sen näçe bir uzur mazurat diläp, pygamberlerimizi razy edip gaýtmadyň. Diýip, maňa şunça minnet etdiler diýýär. Harytniki men tez baryp, bir azrak mazyratlar aýdyp, ýaňdan ýalan geplesem diýýär. Şunça meni melamat etdiler diýýär. Inagalarym diýýär. Amma soň men soradym diýýär mutawajjy boluň. Aýa menden başga adam paýgamberlerimiziň ýanyna baryp rastyny we dogrusyny aýdan adam barmy ýa hiç kim ýokmy diýip soradym diýýär. Soň inagalarym aýtdy diýer ki, iki nefer başgadam seniň ýanak dogrusyny aýtdy diýdi diýer. Birisi Hilal ibn Umaýýa, birisi Murara bin Rabi, şul ikisam baryp seniň aýdan gürrüňi rastyny aýdyp gaýtdylar. Olara näme diýip aýtdy diýip soradym diýer. Olara-dam paýgamberlerimiz aýtdy ki, bar sen gidiber ta Allah Taala tobaňy kabul edinçä, sen toba etgin öz günüň bilen bolubergin, men seni geçip bilmeýärin diýip aýtdy diýer. Soň men aýtdym diýe, onda menden başga hem rastyny aýdan nefer bar bolsa, Hilal ibn Umaýýa, Murara bin Rabi bul ikisi hu ashaby Bedr te. Peygamberlerimizin Bedre baran sahabalaryndan bir ýagşy söwer sahabalar te. Wagty ki ol iki neferim meniň ýanymda bar bolsa, inşallah Allah Taala tobamyzy kabul eder, indi baryp ýalan geplemäýin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanynda diýip söylediň diýe. Soň paýgamberlerimiz men gaýdandan soň sahaba ikramlarga aýdan ekeni, şul üç nefer bilen Allah subhanahu wa taala ferman berdi ki hiç haýsyňyz gepleşmäň. Kab ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi şul üç nefer bilen gepleşmäň. Hem mejlis bolmaň. Salam bermäň we eger salam berse salamyny almaň taki tamamy ummaty muslima ibret bolsun Allah we onuň Resulyna suslyk edip, tembellik edip, biperwalyk edip, eger onuň özi Allah Taalanyň parzyny terk eden adamga ibret bolar ýaly diýip Allah Subhanahu wa Taala şu rakam ferman berdi ki bular bilen hiç kim gepleşmesin diýip aýtdy. Bir wagt öýe bardyk, ses geldik, namaza gelýärdik, hiç kim gep goşan ýokdy. Hiç kim gepimize jogap beren ýokdy. Hiç kim salam bersek salamymyz alan ýokdy. Soň gördüm ki, Halatlar digergun bolupdyr, köp perişan boldum. Ol iki hemdiwalyň şul halaty tahammul edip bilmän öýlerinde aglap, aglap ýykylyp galan eken, bäş wagt namaza gelip bilmediler diýýär. We menem gije taň atynça toba edip aglaýardym, lekin bäş wagt namazdan galam ýokdum, kuwwatym, güýjüm bardy. Daýaw adamsym diýer. Men bäş wagt namazy baryp paýgamberlerimiziň yzynda okaýardym diýýär. Soň paýgamberlerimize salam berýärdim. Paýgamberlerimiz salamymy alany ýokdy diýýär. Soň pygamberlerimize her kança mutawajjih bolup garýordum, salam beren pil agyzlaryny gymyldatýarmyka diýip diýär. Şunça harysdym ki bir salamym bir alsa meniň. Bul imanyň joşunyň alamaty, yhlasynyň kamyllygynyň alamaty. Garaň aziz kowumlar sahabai kiram Rizwanullahi taala aleyhim ecmainlerden bir saw hata serzet bolan bolsa, olar gije gündiz aglap dua edýärdiler. We şuny magfiret etdirjek bolup, maaf etdirjek bolup gije gündiz köşk edýärdiler. Pygamberlerimiziň ýüzüne garýartym, ýüzlerini bu tarapa döndürýärdi diýýär. Amma Pygamberlerimiz meni ýürekden ýagşy görýärdi. Men garamadyk pyllamda maňa tarap garap goýýardy diýýär, bazy wagtlarda meniň pikrim bolýardy diýýär. Maňa tarap garap goýýardy, men garamadyk pyllam, amma men garan pyllamda menden ýüz döndürýärdiler diýýär. Daşary çykandan soň hem diwallaryň her haýsyna her kança jana jan hem diwallar bar salam berýärdim lekin salammy alan ýokdy çünki Allah Taala tarapdan Resulullah tarapdan men edilen meniň bilen salamlaşmaklyga, gürrüň etmeklige. Bil ahira şul halatda takriban 40 gün ötdi diýär. Bir her kança jana-jan dostum, ata dogan, agamyň ogly bardy diýer, bul bagynda işläp otyr ekeni, bagynyň bir pessejik haýaty bardy, şul haýatyndan aşyp munuň ýanyna bardym diýer. Bul işläp otyr eken, muňa salam berdim, bul hem salamymy almady diýer. Her kança mundan gep soradym, hiç meniň gepime jogap bermedi diýer. Bil-ahyra muňa aýtdym diýer ki, sen aha meniň dostum, sen bilýärsiň meniň imanymyň narakamlygyny, meniň ýüregimde mynafykatçylygyň ýoklugyny, owaldan ahyra seniň bilen bile kiçilikden kesderen, sen meniň kalby dostum bolýarsyň. Sen näme üçin menden eraz edýärsiň diýsem, aýtdyr ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaýtardy seniň bilen bile gepleşmeklige hem sohbet bolmaklyga. Onda sen meniň dinu diýanatymyň dogrulygyna şahitlik berjek dämi diýip soraýdym diýer. Bul aýtdy ki, Allahu we Rasuluhu a'lam. Allah we onuň Resuly ýagşyrak bilýär diýdi diýer. Şunçalyk gepledi diýer. Başga maňa gep goşmady diýer. Pes haýatdan aşyp munuň ýerinden çykyp gaýtdym diýer. Öýe geldim. 40 gün purra bolandan soň bir nefer Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarapdan geldi we aýtdy diýeri ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem habar berdi, şol üç neferi aýallaryndan aýryň, aýallaryndan juda ediň, aýallar da hem bister bolmasyn diýip şöyle aýtdy diýdi. Soň men soradym diýer ki, aýa aýalyma talak bermelimikä? Ýa ýanyna barmaly dälmikä? Näme etmelikä? Ol aýtdy diýer ki, ýok, aýalyňa talak bermeli däl, aýalyň ýanyna barmaly däl. Talak bermeginiň lekin ýanyna barmaklykdan hem bister bolmaklykdan gaýtardy diýip aýtdy diýer. Soň men aýalymyň ýanyna bardym diýip mutawajjybyň aýtdym diýer ki sen aman sag öz atalaryňka bargynyň ta wagty ki meniň tobam kabul bolynça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ijaza berinça sen meniň gözümiň alnynda bolup ýörseň eger men naperman bolasam seniň bile bile hem bister bolasam Allah onuň Resuly menden naraz bolar sen öz ataw Agalaryňka öz ataňka bargyny ijaza berdim, aýalym aglap, aglap gaýtdy diýýär. Soň Hilal ibn Umayya Murara bin Rabiga hem pygamberden üçin ferman iberen eken ki aýallarynyň ýanyna barmasynlar. Hilal ibn Umayyanyň aýaly aglap pygamberlerimiziň ýanyna barypdyr. Aýdypdyr ki, ýa Resulallah, Hilal ibn Umayya sahabaňyz Siz şöyle naraz bolanyňyzdan bäri, siz hapa bolanyňyzdan bäri aglap ýykylyp galdy. Bir hepde on günden bir agyz nan iýen ýok. Jaýyndan turmana ýaran ýok. Jogap jaýyna özüm goltugyna girip eltip gelýär. Eger men hem ony taşlap atam habar alsam, ol halak bolar ýa Resulallah diýdi. Maňa ijaza berseňiz, men şonuň bir. Täret teýemmün etdirsem, Käbäniň arasyny agyşdyrsam, Pygamberlerimiz aýtdy diýer ki, oňa ijaza amma seniň bilen hembister bolmasyn diýdi diýer. Hilal ibn Umaýýanyň aýaly aýtdy ki, ýa Resulallah, şol gün ki siz narazy bolduňyz, 40 gün boldy, 40 günden bäri meniň ýanyma baran ýok, hembister bolan ýok, gije daň atynca aglap çykýar diýdi diýer. Hiç hembister bolmakda hereket galmady. Kuwwat galmady, güýç galmady. 40 günden bäri meniň ýüzüme garap bilen ýok, aglap, şol eňräp ýatyş ýa Resulallah diýip. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ijaza berdiler, bar sen onda hyzmatyny etginiň. Taratyn etdirginiň, goltugyna girginiň, hyzmatyny etginiň diýip Hilal ibn Umaýýanka ijaza berdi diýip. Hazreti Kâb ibn Malik radıyallahu anh aýtýar ki, meniň aýalym aglap aýtdy. Menem baryp Resulullahdan ijaza alyp geleýin. Senden aýrylyp gitmäýin men halam ýok, seniň üstüňe bu halatlar gelip duran pillasynda wepadar aýal te. Sadyka aýal te. Amma Kâb ibn Malik radıyallahu anh aýtýar ki, men aýtdym ki, eger sen barasaň, muny Kâb ibn Malik özi iberip goýberendir diýip aýdar. Men öz hajatyma girip çykyp gelip, gidip ýörün. Saňa ijaza bermeýärse, ondan beterem maňa hijalatlyk bolar şol jähtden sen barmagynyň Resulullahnyň ýanyna, sen dogry ataň öýüne bargynyň, ta wagty ki tobalarymyz kabul bor insan şo ýerde boluberginiň diýip aýtdym diýer. Aýalym aglap atalarynyňka gitdi diýer. Bu üç sahabanyň üçüsi 40 günden soň aýalyndan hem aýryldy. Ýene 10 gün ötdi diýer. Şu 10 günüň her güni bir ýyldan görä zyýadarak bolup biziň üstümizden ötýär, şu günüň ötmesi gynky diýer. Gijäniň ötmesi gynky diýer. Gije u gündiz wezipamiz namaz okymaklyk u aglamaklykdy diýer. Bir gün Medinäniň bazaryna bardym diýip mutawajjih boluň. Gassani padyşalardan bir padyşanyň özi bir nefere hat berip goýberen eken diýär. Munuň özi Medinäniň bazarynda agtaryp ýör eken, Kab ibn Malik nirdekä diýip sorap ýör eken merdimlerden diýär. Bir wagt men barabar geldim, bir näçe neferler işara bile meni görkezdi diýär sahabalardan diýär. Işara bile görkezdiler. Kab ibn Malik oýla şol diýip diýär. Soň bul Gassani kafir paşanyň Şamyň padyşasy munuň şul namaýandasy ilçisi meniň ýanyma geldi. Maňa duşup Gassani padyşanyň mektubyny meniň elime berdi diýär. Gördüm diýär bul hatda ýazylan eken diýär. Eý Kab ibn Malik Sen kowumyň bir edermen serdary, kowumyň içinde bir edermen moýsefit. Seniň izzet-u abruý-u rulyň merdiň içinde nefelakanty. Seniň paýgumberiň, seniň izzet-u abruýyňy ýere döküp, tamamy kowum-u inagadan seni aýyryp, seni har-u zelil edipdir. Seniň özüň böwdüp ýörmeginiň meniň ýanyma gelginiň men saňa mansap bereýin diýip ýazan eken diýip, muň bil hata diýip. Seniň kadryň meniň ýanymda köp kän. Gel geliň meniň ýanyma. Näme mansap diýseň, näme şöwki diýseň bereýin. Ödüp haru zeli bolup gezmeginiň, seniň bu halatyňy eşidip men köp perişan boldum. Meniň ýanyma gelginiň diýip bu hatda ýazan eken diýip. Garaň bu kesreken imtihana. Indi Kab ibn Malik radiyallahu anhu'nyň imanynyň kamyllygyna garaň. Joşy imanyna garaň. Şo ýerde gözümden ýaş akdy diýýär. Ýüregime geldi diýýär ki, eý Kab ibn Malik, seniň şunça imanyň sustu zaif boldumyka ki, indi senden kafiriň özi seni kafir etmekligi talap edýär. Imandan çykmaklyk üçin saňa haty berýär. Şunça seniň imanyň harap boldumyka, zaif boldumyka diýip özüme özüm kaýyp agladym diýýär. Ýaňky haty gözüniň alnyndan myçyrdadyp alyp gaýtdym, getirip öýde ýanyp duran tamdyra taşladym diýýär. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Bul haty ýyrtyp, myjyrdadyp tamdyra taşladym diýýär. We ýüregime aýtdym diýär ki, eger men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eger maňa näme jeza berýän bolsa hem şu ýerde meniň özüm katyl bolaryn. Ölüp giderin lekin men kafiriň mülküne baryp mansabu çökä eýe bolup iman elden bermeýerin diýdim diýip subhanallah diýiň bawazyga. Wagty ki 50 gün torra boldy diýe. 50 gün bolupdy diýýär. Ýeriň ýüzi bawujudiki giňişligi bilen diýýär, maňa ýeriň ýüzi teň bolupdy diýýär. Howlymyň içi bawujudi giňligi bilen diýýär, maňa howlymyň içi kapasdan görä dar görünýärdi diýýär. Bir gün akşam howanyň yssysy diýýär, diwaryň üstüne çykyp ýatyr, diwaryň üstüne çykyp saat ibadet edip, aglap, eňräp, diwaryň üstünde ýatyrsyn diýýär. Ertir namazyň wagtynda mutawajjih boluň. Gulagyma bir ses geldi diýýär. Bir awaz geldi. Sara diýen dagyň üstünden diýýär. Ýa Ka'bu, abşir, laqad taballahu laka. Eý Ka'b ibn Malik, Beşaret hasyl etginiň saňa hoş habarlyk bolsun Allah Taala seniň tobaňy kabul etdi diýip gulagyma bir ses geldi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Soň eşidip dursam Allah Taala meniň baramda meniň şol iki hem diwarymyň barasynda tobamyzy kabul edip aýaty şerifäni nazil eden eken diýip. Zubaýr ibn Awwam radiyallahu taala anhu Pygamberlerimizden bul aýaty eşidip, tobamyzyň kabul bolanyny eşidip, atyny münüp çapan eken meniň öýüme tarap diýýär. Hamza bin Amri Selemi radiyallahu anhu bir dostumyzdy diýýär. Bu fakir piýada daga çapyp, munuň özi gygyryp maňa tarap ses eden eken diýýär. Amma Atlydan hem görä sesiň özi tiz barýar ekeni. Hamza bin Amr Aslemi dostumyň sesi Zubaýr ibn Awwamdan görä maňa owalrak ýetişdi diýýär. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň bunuň sesini eşitdim diýýär. Soň Zubaýr ibn Awwam radiyallahu anhu atly çapalap bardy diýýär. Maňa hoş habarlyk berdiler diýýär. Bilahyra bular bularyň sesi maňa owal ýetişipdi diýýär. Şol jähtden owal jaiza inamga Bahşişge, bul doganym mustaýykdy şol jähtden endamymda bir kälam bardy diýe şöpülläsinde. Şul kälamy köýnegime we balagymy çykaryp, şu köýnek bilen balagymy, başga köýnek bilen balak diýip şu endamymdaky köýnegim bilen balagymy şol Hamza bin Amr Salamyga batawry jaiza berdim diýe subhanallah diýip bawazy bilen. We ondan soň Maňa habar berdiler diýer ki, sizleriň tobaňyz kabul boldy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hoş habarlyk beriň diýip bizleri iberdi. Sen Resulullahnyň ýanyna bargynyň, Mesjid-i Nebewide sahabalar biz saňa muntazir bolup otyr. Bil-ahyra Bardym diýer Mesjid-i Nebewige mutawajjih boluň. Hazreti Talha bin Ubaýdullah radiyallahu anhu bir adamyň eden ýagşylygy kyn halatda hiç bile ýatdan çykmaýar. Çapalap öňümden çykdy diýer. Gujaklap aldy diýer, maňlaýlaryndan öpüp maňa hoş habarlyk berdi diýer. Muhajir sahabalardan mana şu sahabanyň özi meniň öňümden çapalap çykdy diýýär. Soň pygamberlerimiziň ýanyna baryp duşdum diýýär. Pygamberlerimiz aýtdy diýer ki, hoş habarlyk bolsun saňa, eý Kab ibn Malik, Allah Taala sizleriň dualaryňyzy kabul etdi diýdi diýýär. Ondan soň bu aýaty şerifany okyp eşitdirdi diýýär. Wa ala salasati allazina khulifu Allah subhanahu wa taala diýýär ki, we ol üç neferiňem biz tobasyny kabul etdik. Ol üç neferi ki, hullifu, olaryň tobasy yza goýlupdy, bir hikmet we maslahat üçin, hatta iza daqat aleyhimul ardu, hatta olar şunça teň galdylar, şunça perişan boldular, şunça dyk boldular ki, daqat aleyhimul ardu, olara ýeriň ýüzi teň boldy, bima rahubat, bawujudiki giňişligi bilen, we daqat aleyhim anfusuhum, Olarga öz nefsleri, ýürekleri teň bolup galdy. Wa zannu an la malja'a min Allahi illa ileýh. Olar güman etdi ki, Allah Tagaladan başga baryp gaçyp gutulara ýerimiz ýok diýip güman etdiler. Yhlas bilen toba etdiler. Summa taballahu aleýhim. Allah Tagala olaryň tobasyny kabul etdi diýip Allah Tagala bu aýat-y şerifany nazyl etdi. Innallaha huwa tawwabur rahim. Allah Taala bendäniň tobasyny kabul etgiçi we mähriban. Ha, ya eyyuhellezine amanu. Ey musulmanlar, wagty ki sizlerde bir saw hata serzet bolsa, takwalyk ediňler, toba ediňler. We kunu ma'as sadikin. Rast aýtýanlaryň jümlesinden boluňlar. Ýalan aýdyp, şansbazlyk edip Huda we pygamberi aldamaň diýip bu aýat nazil boldy. Subhanallah diýip awaz ediler. Ana biz ras aýtdyk, nejat tapdyk diýer. Allah Taala hem ras aýtmaklyga tarap emr etdi diýer. Bu aýat-y şerife nazyl boldy. Soň men aýtdym diýer, ýa Resulallah, Allah Taala meniň tobamy kabul edipdir. Men hoşlugym, begençligim üçin. Tamamy sermaýa we döwletimiň hemmesi Allanyň ýolunda sadaka berjek diýip aýtdym diýýär. Subhanallah diýiň. Pygamberimiz aýtýar ki, ýok, özüňe bir azragyny alyp galgynyň danigim, başgasyny berginiň diýdi diýýär. Ähli awlatlaryňy gedaý edip goýmagynyň, ähli awlatlaryňa özüňe zeruratyny alyp galgynyň, başgasyny sadaka berginiň diýdi. We soň men aýtdym, ýa Resulallah, Ýa Resulallah, rastlyk bilen meniň özüm nejat tapdym, indi men siziň ýanyňyzda kasam içýärin ki, ahyr katraýy hun ömrüm ötinçä ýalan geplemeýärin diýip aýtdym diýýär. Subhanallah diýiň we awaz beriň. Ana şu edip aziz kowumlar, bu üç nefer sahabanyň dualary, tobalary kabul boldy. Rastlygyň berekedinden, sadakatyň berekedinden, yhlasyň berekedinden, tobanyň berekedinden, istigfaryň berekedinden Allah subhanahu wa taala bizlerge hem Bul sabaky nesip etsin ki, sawy hata serzet bolsa haýyr işler enjam bermeklikde, taat we ybadatlar etmeklikde sawy hatalar serzet bolsa, günahkar bolsak toba etmeli, rast aýtmaly, Allahdan maaflyk dilemeli, mazeret dilemeli ta ki mana şu sahabalar şekilli tobalarymyz kabul bolup Allah subhanahu wa taala bizleri dünýä we ahyretde ýalkar ýalar. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ya.